Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü siz bilen etjek söhbetdeşligimiziň temasy mundan 2-3 hepde ozal bolup geçen waka bilen baglanyşykly. Ýöne ol aktuallygyny ýitiren temada. Şonuň üçin şu barada siz bilen ökmen bir duşuk ya gepleşik ya söhbetdeşlik geçireýin diýip netije geldim. Sebäp şu bolan wakadan soňra biraz garaşmalydy. Kim näme hereket edýär, kim näme bilen etmedigi işin düşündirip biljek, ýani hemşin edilmedi diýilen soraglar bar da. Indi şu temany aralyk maslahatlaşdyrgym boljak. Bu tema näme bilen baglanyşykly? Şol habar berildi. Türkmenistan bilen Owganistanyň serhedini, ýani Herat welaýatyny yer titredi. Ondan şu taýda Owganistan tarapdaky ýaşaýan türkmen oğullarymyzyň, özbek goňşulygymyzyň, ýa täjik oğullarymyzyň, ýa goňşulygymyzyň obalary weýran bolan suratlaryny hany bizler görkezipdiler. Habar kanalynda giýseňiz bardyr. Yer bilen ýoksan bolan türkmen obalary bar. Wepat bolmady, hany hemmesi öýsüz uzarsyz galdy. Soňra bärde bir tarapdan, ýani Türkmenistan tarapdan Tahtabazarda, Guşguda şol yer titremäň bir çeti baryp ýetipdir. Ýöne nä derejede ol ilat üçin howply bolupdyr, ölüm ýetim barmy? Ýa diňe jaýlarda perýetdimi ýeten bolsa, nä derejede o arada Türkmenistanyň metbuaty kelam agyz dilýaranak ýa halka habar berenak. Ýöne beýdiligi bilen ol wakanyň ya tragediýanyň bolmadygyny aňladynak. Şonuň üçin biz şu meselede biraz garaşyk edeli hany göreli. Türkmenistanyň özüni hökümet diýip atlandyrýan ýa-ni terror topary bar, talançylar. Indi bular näme jogap berdi? Indi gördüňiz özüňiz, ýa halkyň özü ýazyp otur, hany üstümizden bir näçe ýük maşynlary Owganistany kömek diýip Tahtabazaryň Guşguň üstünden böküp geçip, ýani Gotaýda ejer çekip oturan halk bardy. Gecelerini öýüne girip bilmän köçede ýatar. Şolaň deňinden göçüp gidip sürüp geçip maşynlaryny hany Owganistanyň aňyrlygyna Talibanyň oturan meskenine tarap gidýär. Ýok, şol aýdyn şol ediljek kömek Türkmen obalaryny ejer çeken Türkmen halkynyň özbegimi ýa täzegen berilen bolsa reportaj bolardy da. Ýok. Bolmady. Bolmadygyna şu taýda ejer çeken halkyň özi aýdyp otur. Bize hiç ýyl Türkmen oğullarymyzdan kömek gelmedi. Ikinciden soň olar kömek dilep Türkiýe hökümetine ýa Türkiýe Respublikasyna da ýük tutupdyrlar olaň ýol başlaryny. Olardan gelen zat ýok. Ahyrky netijede şol ýerlenmede abat galan goňşy golum türkmen obalary bar. Ene şolardan geldi kömek. Şolar ýene de hossarlyk etdiler, eýe çykdylar türkmen obalaryny, öýsüz uzarsyz galanlaryny. Ene olam hana biziň şol habar kanallarymyzda ýerleşdirilen maglumatlarda görüp bilersiňiz. Ene men şu meseleni başga tarapdan gozgojak bolýar. Ene yer titredi. Adamlar ejer çekdi. Azda känni tebigatyň kanunlaryna garşy biziň edibiljek işimiz ýok. Ol boljak türkmen bolaýmy. Ýöne eger Türkmenistan döwlet bolýan bolsa, o döwletde de hökümet bar bolsa, onda ol hökümet şular ýagdaýda halk üçin hereket etmelilermi? Ya adamlar halas etmelilermi? Ya adamlar iýmek, içmek, öýügdar şu zatlar bilen öpçün etmeli dermi? Öz için nakini bir serhedin aňyr ýüzünde oturan olurum türkmenlemede, biziň de oğullarymyz. Olur türlü sebäp bilen ol şu aňyrda şol ýani Herat tarapda ýaşap bir ýerde-ýurdan asyrlar boýy ýaşap beren türkmenler bar, o taýda özbekler bilen garşyp. Soňra ýani ors gelip revolýusiýany gurnany maly garasyna alyp göçedip giderler, türkmenlemez kän o taýda. Men Owganistanyň gullugy edem, ol adamlaryň bir topar bilen duşsam bilýän ýa deputat bolan näwrim howu. Şonuň üçin bu tema men üçin tanyş. Indi bolýar. Bir ýoky ugradypdyr. Öz türkmen halkyna beren şol aňyrdaky Talibany gowy görünjek bolup, şu tarapy ugrady.
adamlar gorkadan hana 3 tane gidip batın yani tir yük maşini içinde näme var Allah bilsin. Şonu şol terketten aşırıp aňyrlygyny uğradyarlar. Olam Kabul tarapy gidipdir. Hani bir ejer çeken yani etraflar diýilmi, o olur diýilmi? Hani o halky Berlin kömek yok. Berlin bolsa olur aýdardyr bizene Türkmenistanyň şular ýaly kömekler gelip gowuşdy diýip. Ol yok. Belki bular kelläň her zat gelýärdi. Belki bilýän näler diýmeli şu bolýan wakalar. Yani yer titrapdyr Owansan. Ker bolsun, kör bolsun, lal bolsun şol hökümet diýip oturulur. Ýöne onuň ýöreýtek wekili bara Owansan ilçi bolup oturur. Bazarbaý. Sen nerede? Jogap ber. Näçe öz hyzmat edýän hökümetine ýetirmedin şu azy habary. Näçe oglaryň ýykylaryny, näçe adamyň ejir çekkenini, näçe milletiň öýe ugdarsyz galanny, şulara näçe ýaşaýyş palatkasy gerekmi? Bulara iýmit önümler nähil nä derejede gerek? Sen näme agzyna suwalyny ýaly bolup otyryn? Sen ilçe. Sen şu taýda ýaşap oturan, Owganstanda ýaşap oturan türkmen ýurtdaşlarymyzyň, watandaşlarymyzyň bahwidini gorumaladymy? Näme üçin şu borjy ýerine ýetireňa? Ine sana gön soru. Şunu sen ýetirmediň üçin sen jinayatkar. Jogaby çekilersiň jogapgarçylygydy. Wagty geler, kelläň ýalanaşlap jogap bermeli bolsun. Näme üçin? Sen sebäpli. Sebäpleriniň birisen wagtyny ýetirmedin, ýetiren bolsaň gorkaz kaglygyňa çykyş etdi. Men hökümetime ýetirdim. Olar öňe gören çaresi ýok diýip aýt, erkek ýaly bolur. Aýtmasaň senin jinayatkar. Şola bilen bilelikdi. Inni Bazarbaýam aýtmady. Bärkilerem agzyna suwalan ýaly Türkmenistanyň uzulum ýok, mass media ýa habar berişleri işledi. Şo 3 tane watan satan programmasyna kakelap oturan diktor bolmasa, olaňam geplejegini agzyna salyp ýazyp berýärler her gün öňünden, olar diňe şonu okuyar. Bolly. Hökümetiň azalarynyň çykyşlaryny şolar okuýar. O beýleksinem, olar näme diýdi? Halk gören at, bilen at, eşten at, olaňdyň dodoklar mümkinläpdir. Olar näme gepleýänem belli däl. Şol bir kartinkalar ekrana goýulýar, emma tekstini her zapa özlerine gerekçe teksti şol 3 tane diktor okudýarlardy. İyice bunu halk şol ala sarmyk ýagdaýda saklamak üçin. Indi ýene şu taýda aýtjak bolýan zatym, bir ýerde bir zat bolsa haýsy döwletde ýa Gurban Guly oň ogly ine kömek diýip Orsiýada dowradyp durlar, başga döwletlere de Owganstany gününe aşa gatnapdyr humanitar kömek. Öz halkymyza meni öýde döwdarsyz iýmitsiz ine ejir çekip otyr. Bu näil beýle bir urdumşalyk bolýar. Bu näil tarhan nökörlük bolýar. Kim olar öz halkyny eýelik etmeýän bolsa, menejer edip goýulan adamlar, onu näme üçin Türkmenistanyň bir wezipelerini eýelep oturýan soru öz-özünden ýüze çykýardy. Indi şular ýaly şu birinji gede gaýtalanynak men şonu aýtjak bolýan, siziň taryhy biraz gönükdirmekçi ýurtdaşlar. Şular ýaly şol Owganstanyň oturan Türkmen ogurlarymyz bilen men öz bilýän wagtymdan bäri görün zatdan şaýat bolan zatlamaýsam men şular 90-njy ýyldan bäri görüp gelýän. 89-njy ýyldan bäri. Ömür boyu şol Amderýan garasyny serhediň siýmiň aňyrsyny ýaşap oturan türkmenlerimiz ezir çekip gelen, kömege mätäç bolan, bir gözi aňyrda bolsa, bir gözi bärde Türkmenistany kömek sorap ýa-da şulardan bir haray gözläp, eslep ýaşap oturan bir sady türkmen halkymyz bar. Olaň durmuşyny, ýaşaýyşyny, şertini hana siz görüp oturýarsyňyz video roliklarda. Näil agyr şertlerde ýaşaýan. Ýene de şol adamlar Bästan kel toklusynyň ýygyna düşüp şu türkmeniň serhet diýen ýerine gelse, ýa bu ýön köküni ýygmak gelse, ine biziň serhetçilerimiz olary meni garga tanýaly tüpeňleýärler. Ine bilen meni bir türkmeniň beýleki türkmeni edýän fiýlanşygy goşadyrnak üçinnak. O zatlarym bar. Ýöne şol döwür nähilem bolsa
habar edilýärdi, çare görülýärdi. Men şol parlamentde oturumda urmaýçyk bolýar. Tahtabazarda ýokary sebedin deputaty ýaşaýardy. Tahtabazaryň özünde. Ady Gurban ağa diýerdi, familiýasy Hanjan. O ýaşyly ýokdur mal bu dünýede. Şol 90-njy ýylda ýaşy 60-a baran adam ondan bäri 30 ýyldan gowrak wagt geçdi. Şol adam hakykatdan şol Simin aňyrsynaky ýa Simin bärsinnaky bir owa iki bölünen ilerki marçak ýa gaýraky marçak emede Tahtabazar. Şo Simin aňyrsynaky türk bölünem aladasyny etip gelen ýaşyl şol. Eger birden şolara bir zat bolsa ýa şolar bir zat kömege mätäş bolsa gelip komitetde ýokary sebäpde aýdardy. Özü gön aýdy bilmese de biz ýa deputatlaryň üstü bilen aýdardy. Gara ýurt tutardy şeýdi. Şoluň meselesi çözülerdi. Ana soň şu taýda ýenem kömek owalara ýanky elektrostansiýa diýdi, elektrik togun berýän türkmen owalaryna. Olara mugrudylyna şo ýokary sebäpde deputatlaryň haýyş etmegi boýunça hökümet şonu çözüp berdi. Aýdylsa ederdiler, aýdylmasa kim etjek? Ýöne şo zatlar aýdylyp durlardy, ýeterilip durlardy. Ene onsoň şo Simin aňyrsynaky türkmenlere kömek edilerdi. Ýöne soňra Niýaz 91-nji ýylyň ahyryndan soňra şol kömek etmäni besetdi. 92-nji ýylyň aprel aýyna ýanky şol aňyrdan näme diýýärdi, bir-birine garşy durýan güýçden bir topar gelip türkmen owalarynyň üstüne çalyş edenler, şolaryň aýa lefta çağı çuwgasy hemmesi şol derýanyň üstü bilen bärik geçýärler. Gaýykly, kimse balwally şolar ýa. Bulara mene gelenden soň Niýaz hemmesini ýygyny urady. Ene şonda derýa garp bolup ölen jenarlaryň çağalyň hetdi hasaby ýokdy. Ene maňa habar geldi. Şon Halmurat gelsin şu taýda. Şu zatlar öz gözü bilen görsün diýenler habar uradypdy şu Gurbana. Şonda men baramdy bildim. 90-njy ýylyň apreliniň gurulmuş. Ene Niýazyň türkmen dogan bolşam şol türkmeni dünýä türkmenleriniň gumanitar birleşigini döretmesem şondan ene şol gumanitar birleşmeň başlygy bolmagam şondan ol urrumsyň ýa urrumsydan bolanyň ene aňyrdan hara isläp derýany böwsüp gelen eller çağaly zenarlary ýene de şu akyp duran derýa bilen ýygyny goýup goýberýärler. Olaryň köpüsi garp bolýar. Ene size türkmenin tragediyasini ýerdi. Ene şondan soň şol owan türkmenleriň äsgermezlik başlady. Näme üçin? Oňa bir ýene sebäbi bar, onu men size aýdyp berem. Şol döwür ýanky Abdulkerim diýip bir eme wady. Türkmen ýigidi, men ýalňyşmasam polkownik emesi bardy, derejesi. Şo bilen gatnaşyk ederdik, biz ýanky ýokary sebäpde gelerdi, Wansanyň hormatly garşylardy, olam şeýle salyhatly ýigit, aýdardy derdini ýagdaýlaryny türkmeniň. Biz hem onsoň şol haýyşy boýunça ýanky sanaw ýa-da spisak düzüp hökümete geçirýär. Şolary enjamlar gerek, elektrik toguny öndürýän stansiýalar gerek, salyarka gerek, benzin gerek. Garap şu zatlary üçüne derdik. Onsoň şol Abdulkerimden ýüze gurdy. Niýaz kim bilen dostlaşdy? Ol şo döwür ýanky kakasy türkmen ýa özbek, ejesi türkmen ýa tersine mi? Abdurreşit dostum diýip biri bardy şo taýda. Kelle keserlen biri ene. Şol onsoň men hem özbege hem türkmeni eýerlik edýän diýip mene şo taýda özüni han ýaşa sahyp ýaşan adam. Onuň muňa Özbekistanyň Kerimow, Türkmenistanyň Niýaz yaranjak bolup hemme zady berdiler. Hatta şol samolyotlaryň satylyny men bilýän. Şol SSR'den alan bir näçe samolyot Abdurreşit dostumy peşkeş berdimi, satdymy, triýege çalışdymy, men arasyna duran adam däl, ýöne şo tak ok ýaragyň ýanky harby teknikan gidenini men bilýän. Soň Abdurreşit dostum bilen Niýazyň arasyna togduşýar. Sebäp Niýaz bilen Kerimowyň arasy ýok, pozulýar bolýar. Abdurreşidim Kerimowyň tarapyna durmaly bolýar. Niýaz hem
Onun yüze uğraya şu taýda da Abdurreşidem şol Türkmen serhedine bir topar yankı biýdüzgünçilikler döredip o iki ýaky adamlar bilen şol bärik serhede gelip atışık gurnuya gara şu serhette rahatlyk ýokdy. Ine şeýdip niyaz ömret ýança şola bilen ine pul töläp, hun töläp, harid uğradyp, pul uğradyp şeýdip öz janyny gorap geldi. Ine şo ýemanym, ine estafetanam Gurban ol kabul etdi niyazdan soňra. Öňkü hökümet barka bilemek olaň näme töläni. Ýöne şu maky men hökümetde oturan talibanlar bilen bütün dünýä gatnaşyk eden atdy. Keseldiň owarsiyet gatnaşyp ýöşürler. Diýmek olar özlerini eklemek üçin bir yerlerden bir zat oljalmalylar. Orada satary zada ýok. Ya olardan satyn alary Türkmenistany peýdazat ýok, tehnika var, näme var? Ýok. Ýöne şu tonolap tirýe galay masala geraýyn bilen. Men bilemem. Ine olara menne şol bilýärler, niýasyň döwründen märi bilen şol paş töläp, hun töläp gelýän. Ine şol tölenýän paşyň essesini galdyrandyrlar da. Şoň üçin ine şol meden goşgudan Taxtabazardan, Kerkiden Owganystany geçip duran şu uly ýük maşynlaryň sany sajagy ýok. Bizim halkymyza maş. Şoň üçin açlyk çekýär. O yurtta öndürilen buğda yurtta kalmasa, yurda gelen iýmit haritleri yurtta halka satılmasa, onun biz halkymyz näme etmeli? Şoň üçin yurdun daşyna çykyp mezur bolýardy işlemek adamlar. O kazananna meýdan uğradyýa, o taýda da o dolarlaryň bahasyny öne kagyz puly ýany manada çalşyly, o taýda bu maşgallaram şol uğradylan pullar bir rahat peýdalanıp bilen akbardy. Ine onsoň şu zatlary görüp şoň çözgüdi barmy ýa ýokmy diýilen mesele gelýär. Bir özüň hökümet diýip atlandyran ýa atlandyrýar jenaýetçi toparyň etmejegini indi biz hemmämiz ýa etmeýän hemmämizni faktlaryň üstü bilen suwutnama bilen görüp otyr. Korona döwründe de korona virusda da şeýle boldy, häzirim şeýle. Laýtada şu Taliban häkimet başyna geleli bäri şu gatnaýan üstü ýüklü produktly medisina ýemeli enzamly transportlaryň ýygydylan Owganistan. Ýöne Owganistanyň näme gelýär Türkmenistan? Hiç adam gelen. Gelýän bolsa gorkasylar aýsyrlar, bilim eşdik galaýar. Ýok. Bazar bar bolsa aýt halkyň öňüne çykdy. Bize şunça da doğru diaspora Owganistanyň bize şunça da gelýärdi. Sen ilçe. Ay, ilim öňüne çykdy. Ne? Bolup oturan zatlar şu ýöne taryhda başga da tejribe bar. Men hede şol 91-nji ýylda dolandyrjak bolýan. 91-de bolsa gerek. Men aýam Gazlarbatda hakimdim. On bir gün men ýanyma şol gaýdy ýasa, ýa-ni şol ýol gurulugynyň işgärleriniň biri bilemek serjant mı da şu döwür starşy serjant ýa leytenant mı ýa-da däl adyny aýdyp oturmaýyn. O geldi kabinetime aýtdy nähil beýle bolýar diýdi. Bize bärde diýdi. Ýyllar boýy nowata dur. Hiç tat aly bilemzak emma diýdi. Bir maşin ýa-ni uly persepli gurda boý maşinler bizim üstümizden geçip şol Kızlarbadyň üstünden Aşgabatdan gelýär, Kızlarbadyň üstünden geçip Krasnovodda var ya, Krasnovoddan paromy ýanky deniziň üstü bilen Azerbaýjana çykýar, Azerbaýjanyň Ermenistana gidýär. Türkler şolaň ýazyly diýär, elnak bu Türkler ma şoförler saklarlar. İçine açık görýärsen molla gedip ýatan persepli gurda boý maşinler içi xary-nyky ýanky bir elektronik оборудованиядан ýanky холодильникmi, bir kirýulýan maşinmi, kondisionermi, telewizormi, hemmejik zat şol ýanky Türkmenistan Gosisnat diýen ministrligi bardy. Döwlet üçinçiligi diýmek şol Gosisnat diýmek. Şoň başlygy Bagramov diýip bir ermeni bardy. Ine şu Türkmenistanyň Gosnabyna gelýän haritleri şu taýda şu Gosnabyň howlusyna girenden şu gurda boý maşinlary ýüklep ine şu ýol bilen Ermenistana çykarýan eken.
Ha? Ne bana şol gaýyşlyk aýtdy bolýar dedim. Şunu dedim saklan. Getirin ene şu howlu düşürün. Emme bizde patrep sayı var. İçindäki insana näçe äme var bolsa. Şunun 10% ya 10 götürümini. Polisi, milli işgärlerine diýdim şo döwlet bahasynyň. Doğru satın alıp bilersin. Galan 90 götürümini halka satın şo taýdan döwlet narhyny. Ondan ol emme vardy. Bir yankı gorfenadel pul edaresi yasalgı edaresi. Yani şo pulun gorfenadele tawşyrýan gorfenadelem şo pulu döwlet narhyna akyp pulu gosnawy geçirýär. Meselem bir haladynnyň bahasy aýdyl şo döwür 200 manat bolsa, onuň gara bazarda 1000 manatdan ýa 1000 rublyň satýardylar. Abi şonu 200 manatdan geçirdi. Ene şeýdip 3 tane reis, 3 tane iyi persepli yük maşini saklap yetişdik. Şondan soň olaň aýagy kesildi. Onun yük maşin bilen Ermenistany Bagram feştat gatnady bilmedi. Soňra onuň şu edýän jenaýet üçin oň meselesini ýemede ýokary sowetde goýup parlament ony işinden aýyrdyk. Oň ornuna da ene Nur Muhammed Hanaow getirdiler. Şumal Awstriyada ýaşap otur. Ene sonra 3 maşyny üstü ýüküni, üstündäki ýüküni 10 götürümün miliselere gitdi. Şo 10 götürümün içinde şol saklan pasta we milisanerler her birine haladyndy we malsa bir haladynny haqqy var, telewizor malsa ýene bir telewizor haqqy var. Kançan her alsa da döwlet narhynyň döwlet bahasyny saklan şolar. O galanyň ýene näçe sana galyan bolsa onun şu milisiya bölümünün yol başçıları öz işgärleriniň arasyny nowbat boýunça paýlap berdiler. Ýöne iýdi bolmady üçreýsen soň. Bilen kesildi. Başga ýoldan ugradyp başlandyrdy bilen samolyot bilen Yerewana ýa başga zat bilen. Ýöne iýdi kesildi we başyk maktada Bagram feşinden aýyrdyk. Ene şular ýal tejribe bar. Indi men näme diýjek bolýan şu bilen? Ene kuşga taktabadary geldi. Onuň görkezip durdy. 3 tane gidip betden yük maşyn. Her senin içine de bir şoför oty. Ay ýigitler, siziň näme güýjüňiz ýetenakmy? Şan şoföri düş diýip açyp içindäki zatlar düşürün. Sana näme bar? Näçe halta bar? Şo urunyň kilesi näçeden? Türkmenistan magazin narhy. Bazar narhy da magazinne döwlet narhy näçeden? Sana pulun çıkarın. Ya başka näme iýmit bar şo taýda? Ya näme medisina emesi bar? Hemmejin sana şo taýda döwlet narhyndan manadyn şoförüň eline berin, harydym halka paýlan. Hani gelsin ondan şo lellimiň özü ýa-da ogly. Sizden hasap sorasyn. Sebäp halk siz ýurduň ýa döwletiňe ýesin. Näme üçin öz zadyňyzy, öz öňüňizi az otyrkaňyz, özüňizi otyrkaňyz dengizden alyp geçip Amerika Uwansany paýlaýar. Olam mugut gidi. Näme üçin siz şu zatlara ýol berýän? Eger siz ýurtdaşy öz hakyňyzy özüňiz sorap bilmesiň, kim sorap bermersiň hakyňyzy. Men aýdyp otyryn, gyzlar badyň ilaty şaýat bolmasa jaň edip sonra ýa baryp görün. Ene men şon 91-nji ýylda şeýitdim. Näme men gelip türme basdylamy? Ýok. Hiç kim soraba bilmedi. Sebäp şol gelip alyp barlayan haritler Türkmenistanyň şäherlerini, welayetlerini, oblastlaryny deň paýlanmaly haritler. Bu bolsa hani Ermenistany çykaryp otyr. Niýaz görenakmy? Ya bilenakmy? Görýärem, bilýärem. Bulan hemmejiniň öz paýy bar şu zat. Menem alym sakladym. Hemmejik zaty şol döwlet narhyndan näme bar bolsa fakturasyny, şol puluny ýygnadyk, satamazdan soň lükgölegi bilen Aşgabatda geçirdik. Yani Maliye Ministerligine. Bollu ve salam. Biz onun qarakçylyk edip, o öz adymyzy alyp mugdalym da, döwlet narhyny näme bar bolsa alyp. Emma şunu siz edip bilseňiz, onu öwürlüp şu Owganystany ýeke maşynam geçmeýär. Ýigitler. Bir durmuşyňyzy, maşgalaryňyza haýpyňyz gelýän bolsa, siz şu zatlary edämeli. Sebäp bizde döwlet ýok, hökümet ýok, hiç bir işleyen döwletiň gurulmasy edarasy, ministerligi ýok. Alan linki. Görüp otyrsyňyz. Çapylýanym, kösenýanym, ene salgyt tölýanym, ejer çekýanym, ene sada halk. Sizem şol. Näme üçin şunu çekip çydamaly?
Ene men size aýdyp otyryn. Ene şol 90-njy ýyly eden işlemşi. Hawa olar onu başlap bilenek soňra men näme näme üçin meni cezalandyrdylar ya men janyma kassetdiler. Şunu ortadan ayırmak için. Ýöne halka paýladyma men şo zatlar. Üstümizden geçirip barýadyr. Vagon ýanky bir aýna para sok. Şo da görüm defitsit da ne diýen dostumyz aýtdy. Vagonlar bilen saklap kızlar botta sattırdım. Näme üçin halka berilmeli haritler başga döwletler akıdyp otaydy. Maşina çalışýarlar ya özlerine gerekli zatlary. Ya satyp puluny özüni ýýärler. Bolmaz da. Ene adalaty men şunu şolar ýaly terze diketdim. Dogry bolsa şol ýalňyş bolsa. Ýöne şol haritler hakykatyny ýagny halka paýlanyp berildi. Döwlet narhynyň, döwlet hasabynyň bahasyndan. Boldy. Efendim şo nedin? Saklan şu maşinleri, üstündeki yükü düşürüm, sana magazinde näçe bagaz bar, un mu, kant mı, yağ mı men bilemem. Derman mı, bar bolsa şoň muktarını çıkarındı, şoň pulunu sana diýen şoförüň eline ber. Bolly we salam sen iýdiňe dolany gidiber ýigit. Urmaňam many söwmäňam olam bir ýumuşak bolany sedýäl. Ýöne yükünü düşürüm, alın adamlary owalarda paýlan. Han gelýän bolsa gelsin erkek şo taýda. O sizden jogap sonra bilýän bolsa, gurban gulya o dogmazy gelsin. Gaýraty çatma. Ol 2-2 Paris gelip azar berjegem bolsa, beriň maňlaýyna. Hakyňyz bar. Gorunmagy. Men ýene bir gezip gaýtalap aýdýan. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky deklarasiýasynyň girişini preambulasyna gönüden gönü ýazyldy. Hemme ýa-da ähli hak hukuky elinden alynan milletin gozgalyny galmagy haky bardyr. Enne siz aýdyn, eliňizde näme hak hukuk galy? Bir jejiňi aýdyp beriňmi? Diňe howaňyz, demalýan howaňyz mugut diýmesen başga sizde näme bar? Olam azahärlenen. Marada lewapda hana gurup bilen fabrikalarny gurup durlar Hytaýlar. Millet edil siňe ölen ýalgyrylyp berdi. O habarlaryň bize gelip dur. Ene çözgü çotaýdy. Inni şol Gurbangulyň dogmasyna ýüzlenjek bolýar. 2-3 ýyl bardy ýygynyz men Owganystanyny harit gatma diýen. Ya uğra diýen. Han şoň hasabaty. Näme harit gitdi? Kime gitdi? Ýygyna näme geldi? Satyran bolsa valyutasy näçe? Hasabadyny berin. Enne humanitar kömek diýip Owganystany ugrutdyň soňky gezek. Humanitar bolýan bolsa ejir çeken hana serhet ýakada oturup türkmen oğurlamy, özbek oğurlamy, täjik oğurlamy. Haýsy birini jinnek ýazyp kömek ugrutdyň. Onam hasabatda. Ora nädip ýaşamaly, ha? Ene öňümizde aňzak ýaly gyş. Ol taxtabadaryň goşguýyň aýazynyň aňzagynyň nähilligini men bilýän ýaşap gören adam. Enne öýsü de uzarsy galan adamlar o taýda diri galjakmy? Ha? Siz öz halkyňyzy gyrgyna berip oturýarsyňyz. Gyrgyn näme şu genosit. Siz öz halkyňyzy gyryp oturýarsyňyz. Ýöne halkym sizi gyrjak güni gelir. Ýöne şonu çyňsama. Şu edýän jenaýatyňyz üçin hasaplaşyk bor. Diýişin gyzap oturan müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe adam bar. Türkmenistanyň içinde de daşyndy. Sizi bağışlayacak adam yok. Şu edip oturun jenaýatyňyz üçin. Hani siz bir nähir haýsy enen süýdün emdiniz. Beýdip bu halka şular ýaly wagşylyk göz bilen seyreder ýa. Näme bu halk bereniňizi iýmedim? Ha? Çörek berdiňizi almadym. Näme zulümi? Yok, bunları diýdiň diýmediň peýdasy yok. Men ýöne bir retorik jany ýanymyň gülküsi bordy ýa-da men şu janymy ýanymdan aýdyp otyrym. Olara diýdiň diýmediň, olar piňine de däl. Olar diňe keyp edip ýaşap otyr. Kösenýänem, ejir çekýänem, ölýänem siz. Ýurtdaşlar, watandaşlar. Şoň üçin indi hereket etmäň ýeri, wagty geldi. Öz hak hukumy özüňiz goraň. Hana sadece size ene mesal getirip berin. Saklan şu maşylar. Düşürün üstündäki ýükü. Sana balın. Sana ban pulunu goýun döwletiniň arkandan. Şoförde bar gidip berýidiňe di. Gaýdyň oýuňy. Hani gelsin. Gapyňyzdan gelse de beriň maňlaýyna polis. Onu da gorunma hakyňyz bar.
Şaň indi gaýta ol bermän wagty geldi. Bir ýerden başlamaly, siz öz hakkyňyzy goramak. Men şonu aýdaýyn diýdim size. Boranla yurttaşlar şuwurlukça öňüňize saglyk, sag oturuň, indi kirepleşik bereceğim.